Türkiýede Türkmenistanyň 5000 raýatyna işleme üçin iş ruhsatnamasy berildi diýip türk media terişdeleri habar berýärler. Hürriyet neşriniň 14 dekabrda çap eden habaryna görä Türkiýanyň Maşgala iş we sosial hyzmatlary boýunça ministrligi şu ýylyň ýanwar-oktýabr aýlary aralygynda 113134 sany daşary ýurtla iş ruhsatnamasynyň berilendigini yglan etdi. Bu sanawda türkmen raýatlary Türkiýede iş ruhsatnamasyny alan daşary ýurtlaryň sany boýunça 4-nji orunda yerleşdirildi. Türkiýede işleme üçin iş ruhsatnamasyny alan daşary ýurtlaryň iň uly bölegini Siriýalılar emele getirýär. Bu ýurtda Siriýanyň 50 000 raýatyna iş ruhsatnamasy berildi. Siriýalylary 10 000 Gyrgyz raýaty bilen Gyrgyzstan, 6 000 Ukrain raýaty bilen Ukraina, 5 000 türkmen raýaty bilen Türkmenistan, aýry-aýrylykda 4 000 raýaty bilen Gürjistan we Özbegistan iýdarlaýar diýip neşir belleýär. Türkiýe türkmenistanlylar tarapyndan ýokary bilim almak üçin we gazanç gözleginde iň köp ýykyn edilýän ýurtlaryň biri hasaplanylýar. Şol bir wagtda türkmen häkimetleri Türkiýede okuyan, işleýän ýa-da ýaşaýan türkmenistanlylaryň sany baradaky statistik maglumatlary köpçülige ma'lum etmeýär. Beýleki tarapdan Türkiýanyň media terişdelerinde türkmen migrantlary şol sanda iş ruhsaty bolmadan bekanun zähmet çekýän türkmenistanlylar we olaryň duçar bolýan ýagdaýlar barada ýygyderli habarlar peýda bolýar. Haberlerini Okutkom neşriniň 16 dekabrda çap eden habaryna görä Türkiýanyň Antalya şäheriniň polisiýasy ten satmakda guman edilýän 10 aýaly şol sanda Türkmenistanyň 3 raýatyny tutsak etdi. Habarda daşary ýurtly aýallaryň ten satmagyna araçylyk etmekde guman edilýän başda 22 adamyň tutsak edilendigi we olaryň aýallary elektrik velosiped bilen müşterileri alyp gidýändigi aýdylýar. Ençeme ýere amal aşyrylan reýtlerde bir Gyrgyzstanly, 5 Özbegistanly, 3 Türkmenistanly we 1 Marokkaly aýal tutsak edilip sorağa çekildi. Şondan soňra olar vilayet migrasiýa edarasyna iýerildi diýilip habarda bellenilýär. Türkmen raýatlarynyň Türkiýe ýykyn etmegine, hususan da Türkmenistandaky ykdysady kynçylyklaryň, işsizligiň, ady karitlarynyň we hyzmatlaryň gymmatlamagynyň sebäp bolýandygy aýdylýar.